haberler gepleşmede devam ediyor. Ministerler Kabineti'nin geçen yılda yerine getirilen işlerin cemlerine bağışlanıp geçirilen Gençler Meclisi'nde Türkiye Respublikası'nda bolun güçlü yer titremeğinin neticesinde ecir çekenlerin arasında çağılan bardağı nazara alınıp, Gahırman Arkadağımızın başlangıcı boyunca Gurbanoglu Berdimuhamedov adındaki kovunlarlığı mehteç çağıları himayet vermek boyunca hayır sahavet qaznasının seriştelerinin hasabına doğunluk yurdu kömek vermek kararına gelinenlik barada aydırlı. Bu kömeğin Türkmen zinanlarının adından uğradırlayanlık baradaki çözgüt enenin perdende olan katnaşığına koyulayan hormatun aydın nişanı olup duruyor. Türkmen halkının meleliziri, Türkmenistan'ın halk maslahatının başlığı Gurbanoglu Berdimuhamedov'un başına başlayan ve häzirki döwürde arkadagly serdarymyzyň tagylnaty bilen üstünlikli dowam ettirilen asylly işler yurdumyzda paýhasly pederlerimiziň döreden dünýä nutkuluk ýagşy desturlarynyň münasip derejede amal aşyrylýanyny görkezýär. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiziň buýrugyna laýyklykda degişli derman we saglyk goraş maksatly serişdeler, haritler, azyk önümler, ejir çeken çağlar üçin gyşky egin eşikler, insanperwer kömek hökmüne Türk halkyna uğradyldy. Güýçli yer titreme zerarly ejir çeken Türkiýe Respublikasynyň dogunlyk halkyna hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça insanperwer kömeginiň uzalym iýerilenini bellemeli. Munyň özi dogunlyk ýurdun halkyna we ýol başlaryna bildirilýän çuňur hormatyň nowatdaky beýanydyr. Kyn gününe himayet vermek, dogunlyk goluny uzatmak Türkmen halkynyň asyrlar aşyp gelýän asyrly ýürelgileriniň biri bolup durýar. Türkmen halkynyň millilizeriniň başlanjy esasyna Gurbanoglu Berdimuhamedov adynaky howunarlygy mehteç çağılary himayet bermek boýunça haýır sahabat gaznasynyň serişdeleriniň hasabyna hem Türkmen zinanlarynyň adyndan güýçli yer titremede ejir çeken çağılary olaň maşgalalaryna kömek gollawyň iýerilmegi hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna durmuşa geçirilýän döwlet siýasatyna insanperwer ýürelgileri möhüm ähmiýet berilýänini has aýdynlygy bilen äşkär edýär. Munyň özi ýurdumyzyň şunyň ýaly asly ýürelgileri üýtgewsiz agrarly bolmak bilen dogunlyk ýurd üçin kyn pursatlarda kömek goluny uzatmagy kimişe taýýardygynyň nowatdaky beýanyny öwürli. Türkiýe Respublikasynyň çağlar üçin ýetlenen serişdeleri dogunlyk ýurda ugratmak boýunça taýýarlyk işlerini örenjigäp kärçilikli we kim tarapyn esasda çemeleşildi. Şonuň bilen baglykda häzirki döwürde güýçli yer titreme zerarly ejir çeken maşgalalar olaň çağlar üçin zerur hasaplanylýan dörli görünüşdäki ýyly egin eşikler bilen öpüşen edilen ýukuçory dogunlyk ýurda tarap ugrally. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny, hoşnýetli goňşuçylyk, oňyn beýtaraplyk we netijeli halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürgen garaşsyz beýtarap Türkmenistan dünýä ýurtlary şol sany ýakyn dost dogunlyk ýurtlary bilen ysnaşykly hyzmatdaşlygyň ähli ugrulary boýunça işleňleşmegine möhüm ähmiýet berýär. Tebii hadise zerarly dören weýrançylygyň dekeldilýän günlerine berilýän gollaw hemem şeýle çözüdüň kabul edilmegi Türkmenistanyň parahatçylyk we insanperwerlik maksatlaryna agrarlygynyň nowatdaky aýdyn suwtnamasydyr. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we